Yan habarlardan belläp geçişimiz ýaly Günnor Ukrainada parahaçylyk ugrundaky diplomatik basışlar dowam edýärkä konfliktde töwüşýän iki tarap hem aýry-aýrylykda has köp territoriýany ele geçirendigini öňe sürýär. Bu barada kärdeşim Gözel has giňişräk maglumat taýýarlady. Gündor Ukrainada parahaçylyk ugrundaky basışlara garamazdan söwüşler dowam edýärkä konfliktdäki taraplaryň ikisi de territoriýany elemekde üstünlük gazananlygyny aýdýar. Ukrainanyň meýletinçe Azov batalyony özüniň Mariupoldan demirgazy Gündorda ençeme owalary basyp alanlygyny we orsiýetçi separatistleri Azov deňizindäki strategik port şäherinden ýyza serpikdirenligini 10 fevralda sosial media arkaly habar berdi. Gozgalançylaryň harby sözçüsi Eduard Basurin separatist güýçleriň Debaltsevo şäheriniň daşyny gawandyklaryny we transport merkezini esasy gara ýoldan üzgünleşdirenligini 9 fevralda agşam habar berdi. Debaltsevo şäheriniň 25.000 çemesi ýaşaýjylarynyň aglawa bölegi evakuasiýa edildi. Debaltsevo uruşyň güýçlenip bir ay golay wagtlap dowam edýän söwüşleriň ençemesiniň gidýän ýeridir. Gündor Ukrainada barýan uruşyň pedalarynyň sany aprel aýyndan bäri 5.350 adamdan aşdy. Birleşen Ştatlar uruşyň güýçlenmeginiň ok atyşygy besetmek we parahaçylygy tarap ädim etmek barada geçen ýylyň sentýabr aýynda Minskde gelinen ulalaşyklaryň depelenmeginde Orsiýa tarapyndan goldanýan basyşyň netijesi digini aýtdy. Ukrainanyň harbiýleriniň medpuat wekili Andriy Stelmach Gündor Ukrainada soňky 24 sagatyň dowamında Ukrainanyň pozisiýalaryna duşman tarapyndan hüjümleriň güýçlenenligini 10 fevralda habar berdi. Stelmach Ukrainanyň 7 etkeriniň öldürilenligini we 23 adamyň yaralananlygyny aýtdy. Ukrainanyň Orsiýetiň Germaniýanyň we Fransiýanyň liderleriniň Ukrainadaky konfliktiň soňuna çykmak boýunça gepleşikleri geçirmek maksatly jemlenmek üçin 11 fevralda Minskde sammitin geçirilmegi teklip edildi. Emma Germaniýanyň daşary işler ministri Frank-Walter Steinmeier duşuga şüphe bildirdi we onuň geçiriljeginiň takyk däldigini aýtdy. Orsiýetiň prezidenti Vladimir Putin hem eger 4 lider ençeme mesele boýunça öňünden alalaşyp bilmese Minsk sammitiniň bolmajagyny aýtdy. Ukrainanyň Donetsk regionunda orsiýetçi separatistleriň lideri Denis Pushilin Ukrainanyň Orsiýetiň we Ýewropada hopsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň wekillerini öz içine alýan kontakt toparynyň garaşylýan duşugyna gatnaşmak üçin 10 fevralda Minskde boldy. Washingtonda Birleşen Ştatlaryň prezidenti Barack Obama uruşyň soňuna çykma ugrunda eger diplomatiýa şowsuz bolsa Kiýewe goranyş ýaraglary ýollamak mümkinçiligine seredýänligini ma'lum etdi. 9 fevralda Germaniýanyň kansleri Angela Merkel bilen gepleşikleriniň ýygyany Barack Obama diplomatik çözgüdüň henüzem mümkindigine onan baglaýanlygyny aýtdy. Şeýle Obama emma Orsiýetiň sentýabr aýynda Minskde Ukraina boýunça gazanylan ulalaşyk bilen bagly öz borçnamalary bozýanlygy aýan diýip hem belledi. It's clear that they violated just about every commitment they made in the Minsk agreement. Olaryň Minsk ulalaşygy boýunça alan borçlarynyň tas ählisini bozýandygy ma'lum. Gündor Ukrainadan goşun çykarmagyň ýerine Orsiýetiň goşunlary ol ýerde hereket etmegini dowam etdirýärler. Separatistleri türgelleşdirýärler we hüjümleri sazlaşdyrmaga ýardym berýärler. Ýaraglaryny çykarmagyň ýerine Orsiýet has köp tank, harby ulag we agyr topaklaryny iberýär. Russia has sent in more tanks and armored personnel carriers and heavy artillery. Diýip Barack Obama aýtdy. Orsiýetiň prezidenti Vladimir Putin günbataryň ultimatumlaryna boyun bolmajagyny aýtdy. Putin 10 fevralda Orsiýa diplomatlaryna ýollan telegrammasynda "Bize näçe basyşyň edilýänliginiň parahy ýok. Orsiýet adamlarymyzyň düýpli wäkiitlerini we global howpsuzlygy hem durnuklylygy goramak boýunça gararsyz daşary siýasatyna eýermegini dowam etdirer" diýdi. Ukrainadaky syýasy ýagdaýlar barada soňky täzelikleri kärdeşim Gözelden dinlediňiz. Azatlyk radiosynyň täzeliklerini, makalalaryny, video ýazgylaryny we fotoseriýlerini Twitter we Facebook sosial ulanlaryndan hem iderläp bilersiňiz. Salymyz Azatlyk radiosy. Habarlar günlük programmamyzda Türkmenistana değişli maglumatlarymyz bilen dowam etdirýäs. Soňky bir näçe aýlykda Türkmenistan Owganistan bilen serhetleşen bölegini garym gazyp sim dikip berkidýär. Käbir ýerlerde garymyň ýyny 6 metre çenli bolup, tikenli simiň beýikliginiň hem 2 metre barabardygy aýdylýar. Bu ýagdaýlara Owganistanyň Türkmenistan bilen serhetleşen Hamyap we Garkyn etrawynyň ýaşaýjylary öz nägileligini bildirýärler. Garkynyň ýaşaýjylary gazylýan garymyň belli bir böleginiň öz topraklaryny öz içine alýandygyny
bolýandygyny aýtsalar, hamýabyň ýaşaýjylary bolsa Gazylýan garymyň owanyň düýbünden geçýändigini belleýärler. Adatlyk radiosynyň Kaula habarçysy Şamerdan Guly Murady gürrüň edilýän şol ýagdaýlar bilen içgin tanışmak üçin Agdalýan etraplara aýlandy we Gazylýan garymlary özü şaýat boldy. Häzir habarçymyz Murady bilen kärdeşim Muhammed Tahiryň geçiren söhbetdeşligini dinläliň. Şaymaga siz Türkmen Owgan serhediniň haýsy böleklerine aýlandyňyz? Türkmen Owgan serhediniň şu Demirgadyk Awganystanyň Jowzjan welaýatynyň Garkyn Hamyat etrabynyň deňinden Türkmen Owgan serhetlerine men aýlanyp gördüm. Türkmen Owgan serhediniň şu Hamyat etrabynyň deňinden Türkmenistan häzir dikeldiş işlerini alyp barýar, garym gazyp hem gaçy galdyryp beýleki demir betonlar dikip tikenlisem oturtup gelýär. Ondan soň şol garkynlaryň biziň mülkimiz diýip dawa edýän adasynda hem Türkmenistanyň serhetçileri ya Türkmenistanly işgärler şu taýda garym gazyp başlapdyr. Häzir oňa film bitmek işlerinden başlamak üçin taýynyp görýär eken şol Türkmen Owgan serhediniň garkyn Owganistan tarapdan garkyn hem Hamyat etrabynyň goleragynyn baryp şu serhetde guruluş işlerine ýakyndan sinlap gördüm. Şama şu ýakyndan sinlap görmeseňiz, bize şu Gazylýan garmy, şu dikilýän sime, dikilýän gaçyny bize suratlandyryp berýäňiz. Gowrumy nähili, boýun iými nähili? Şunu bize bir göründirdiňiz aýdyp berseňiz. Indi onun gaçynyň garymyň üstüne ýa bolmasa şol demir dikilen betonlaryň ýakynyna barmak mümkin de. Sebäbi serhetçiler o taýda eli ýaragly Türkmen serhetçileri bar. Şonuň üçin hem sel uzakraktan men uydu yazga düşürdüm, hemen suratyny çekdim. Şu 6 metr tuğragi bar mı kadyp çakatdym şu garamyň iýini. Ondan soň galdyrlym şu gaçynyň bilentligi bir 2 metr tuğragi bar. Ondan soň dikilen demir betonlar bar. Onların bir 2 metr gurrak bardyr. Ýöne şu demir betonlaryň üstüne hemen ortasyna, aşağına tikenlisem oturdypdyr. Elbette tutuş serhedi aýlanynda etiniz. Bu çäreler serhediň haýsy böleklerinde amal aşyrylýar Şaymaga Owgan tarapyny gözeňde tutup aýdamyzda? Owgan tarapyny gözeňde tutup aýlandanda bu Türkmenistan tarapdan geçirýärde erkiş işleri. Bütün serhet boyunça şöyle işler alıp barlayan bolmaly. Halkyň aýdyşyna görä yerli ýaşaýjylary hem böyle hatta ol şahrata baýasa Türkmen Owgan serhedinde Türkmenistan tarapdan berkidiş işleri, dikeldiş işleri alıp barlayan bolmaly. Ýöne meniň aýlanan ýerim diňe şu Hamyat garkyn etrabynyň deňinden. Şama şimdi Owgan owalaryna ýakynlygy näçerek şol Gazylýan garymyň ýa-da dikilýän simiň sebäbi arada bir söhbetdeşligimizde şu owalarda ýerleşen käbir ýaşaýjylar biziň öýümizden gapdalyndan geçýär diýen nemelerimi aýdypdy, gürüňlerimi beripdiler. Doğrudan amından şu Türkmen serhetçilerinin şu harbi maşinleri şu Hamyat etrabynyň owalarynyň birbirinden geçýär ekende. Belki bäher tarapdan şol Türkmen serhedinden ýakynrak baryp owalar gurlan bolmagy mümkin Owgan tarapyndan. Bäherde bilmedim, onu aýdyp biljekde onu serhetçiler ýa bolmasa şu boýunça ekspertler bir zat diýmese o barada bir zat diýmek kyn da. Ýöne şol Türkmenistanyň şol alyp barýan guruluşlary şu bäherde Owgan tarapda bäherde şu Türkmen owalaryny Hamyat etrapynda olay has olayda şu Türkmen owalarynyň düýbünden Türkmen serhetçileriniň maşinleri harby maşinleri gezmeler geçýär. Ondan soň ol aňyr tikilen siyinler bar. Demir betonlar ýa gazylan garym gaçy olar ýarym kilometrden köpdädir. Bir garymyň gazylmagy ýa-da simiň dikilmegi şol regiony gözeňde tutup aýdamyzda bir täzelikde. Bu täzelik şol Owgan Türkmen serhediniň golayynda ýakynynda ýaşaýan owalara, ýaşaýjylara, adamlaryň durmuşyna nähili täsirini ýetiripdir. Türkmenistan'ın o taýda öz serhedini berkitmegine Hamyat etrabında ýaşaýan halka karşı sebäbi şu berkitse biziň mahallamyz aňyr geçip bilmeýärdi. Ondan soň şol garkyn etrabında ýaşaýan ilat biziň yerimizden Türkmenistan berkitiş işlerini alyp barýar, hem garym gazýa, gaçy galdyrýar. Ondan soň şol demir betonlary dikýär. Bu Türkmenistanyň bölüşi biziň toprağymyzy basyp alyp oturşy diýen ahangda ular bize berdi. Şamaga arada bir Owganystanyň hökümet delegasiýasy, vilayet ýolbaşçylary hem merkezden baran ýolbaşçylar şol töwereklere aýlanypdylar, ýakynly marsin edipdiler. Ondan nähili netije çykdy? Onun hiç bir netije bize bolan ýok diýip şo diýip durulmaýdy. Garkyn etrabynyň ýaşaýjylary ýöne şol baran delegasiýa şo
gazılyan garym bar, kaldırılan gatyny gözden geçiripdirler, otay surata düşürüp, bäri Jowzjan welaýatynyň merkezi Şuburgan şäherine getiripdir. Ondan soň o barada ýygnak geçirilipdir Jowzjan welaýatynyň merkezi Şuburgan şäherinde. Ondan soň şol geçirilen derňagyň netijesi merkez kabyla ýerilipdir. Endi hazır Awgan hökümeti durluk kynçylyklar bilen başaga şonuň üçin o barada hiç bir henüze çelek kalkın halkına ya hamiyat etrafında yaşayan halka bir malumat verilmedi. Bolýa şämäge beren maglumatyňyz üçin sag bolun. Kardeşim Muhammed Tahirin geçiren söhbetleşigini dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, Azatlyk radiosu Türkmen Owan serhedi we onuň goloýyna bolup geçen wakalar barada ýygyderli maglumat taýýarlaýar. Sypdyran maglumatlaryňyzy okap, olerde öz pikir araşlaryňyzy galdyrmak isleseňiz, size Azatlyk radiosynyň azathabar.com web sahypasyna araşýas. Web sahypamyzy Türkmenistandan garawum.info arkaly girip bolar. Geçen ýylyň may aýynda paýtagy Taşawadyň Bedew massivinde agla we guruluşy haritler satylýan 200 goloý dukan resmiler tarapyndan ýapylypdy. Şol bir wagtyň özünde bu dukanlaryň näme sebäpden ýapylany barada resmiler tarapyndan hiç ýyly maglumat berilmändi. Eýtem şol dukanlara häzirki wagt näme boldy? Şol ýerde söwda edýän telekeçileriň häzirki ykbaly nähili? Bu soralara habarçymyz Murat Turwan öz maglumatyna jogap berýär. Bedew ýaşaýyş massiwyndaky guruluşy haritlaryň satýan dukanlaryň ýapylanyna ýan bir ýyl bolup barýar. Geçen ýylyň may aýynyň başynda ýapylan bu dukanlaryň köpsiniň häzirki gün dukandygyny görkezýän alamatlary hem galmandyr. Esasan Respublika köçesiniň uğrundaky dukanlara bu ýagdaý mahsus. Bu köçäniň uğrundaky dukanlaryň köpsiniň girelgeleri, penjireleri su bolupdyr. Käýerleri bolsa ýaşaýyş raýy üçin mahsus bolan penjireler goýulyp adaty ýaşaýyş raýyna urulypdyr. Ýatlap geçsek bu ýerdäki 200-den hem gowrak guruluş haritler dukanlaryň ähli ýerlik häkimlik tarapyndan ýapylypdy. Dukanlaryň ýapylmagynyň sebäpleri resmi taýdan düşündirilmändi. Bu ýerdäki telekeçileriň köpsinde şeýle söwda nokatlaryny dolandyrmagy ruhsatnamalarynyň bardygyna garamadan häkimligiň işgärler ýaşaýyş raýlaryna dukan açmagy ruhsat edilmeýändigini aýdyp olaryň dukanlaryny ýapypdyrlar. Bu adagançylyk şol ýerdäki dukan eýleriniň käýerlerini öz söwda satygyny gizlilikde dowam etdirmegine getirdi. Gizlin edilýän bu söwdanyň söwdagärlerini bu ýaşaýyş massiwiniň käýer köçelerini görmek bolýar. Çelede käýer dukanlaryň kapylaryna habarlaşmak üçin ýöne telefon nomerleri hem ýazylypdyr. Müşteriler bu nomerlere jaň edip şol dukanyň eýesiniň başga ýerdäki ambaryndan zerur bolan harydyny satyn alyp bilýärler. Emma Bedewdäki dukanlar ýapylan soň telekeçileriň awawasy bu ýerden göçüp paýtagtyň beýleki bazarlaryna ýa-da şäheriň käýer ýerlerine öz başyna guruluş haritler dukanlaryny açmagy mejbur bolupdylar. Esasan paýtagtyň Marojny Aptow diýip adlandyrylýan bazary hemde Altynasır Günnäwer ýa-da Jygyllyk bazaryna göçüpdirler. Paýtagtyň Günnäwer bazarynyň töreklerine göçen telekeçileriň hem az däligi aýdylýar. Emma Bedewde dukanlar ýapylyp asla dukansyz galan telekeçiler hem bar. Bu ýerdäki dukanyň ýeketek eklenjimdi. Dukany ýapan soňlar haritlaryň baryny ýerläp ýene-de kredýärnip dukany ýapylan söwdegar ýüzüp aýdýar. Bedew massiwyndaky guruluş haýytlary dukanlarynyň ýapylmagy müşterilere hem öz täsirini ýetiripdir. Bedewdäki guruluş haýytlarynyň dukanlary paýtagat boýunça guruluş haýytlary satylýan iň iri söwda nokatadyr. Bu ýerde guruluşyk remont üçin islen harydyň tapyp bolýardy. Dukanlaryň köplügi sebäpli bahalar hem o diýer gymmatdäli. Haýytlaryň köp türlü bolsa bir ýerden bar zerur bolan zatlar satyn almagy mümkinçilik döredýärdi. Gara Bedew massiwyndaky dukanlar guruluş haýytlarynyň öz borçlu bazardy. Şol sebäpden bu dukanlaryň ýapylmagy remont ýa-da guruluş edýän paýtagatlara özüniň yarama täsirini ýetirdi. Geçen ýylyň Tomus aýlaryna ýa-ni remont işleriniň möwsümi döwründe bu ýerdäki dukanlaryň ýapylmagy aljylary hasda näýil etdi. Indi guruluş haýytlaryň käýerini şäheriň bir çetinden beýleklerini bolsa başga çetinden satyn almaly bolýar. Bu bir tarapdan gymmat bolýar, beýlek tarapdan bolsa zerur bolan zadyny tapýança epesli wagtyny sarp etmeli, paýtatly usta şamrada edýär. Aradan tas bir ýyl geçendigine garamadan dukanlar ýapylan adamlar henüzem öz eklenjinden mahrum edilmeýäniň sebäbi bardy häkimetlerden düşündirişi garaşýarlar. Şol dukanlar ýapylyp onuň ýeriniň başga hiç ýyl maksat üçin ulanmagan boş goýulmagy bolsa olaryň häkimetleriň eden bu işine bolan näýiligini hasam artdyrýar.
Habarçymyz Murat Urwanyň taýýarlanan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, dukanlaryň ýapylmagy bilen baglanyşykly ýagdaýlara siz hem öz ýaşaýan sebetiňizde duş geldiňizmi? Bu barada bize gurrun beriň. Biziň medeniýet email beýleki gmail.com email adresimizde hatur edin. Habarlar günnelik programmamyzy Lewap welaýatynyň gelip owşan maglumatymyz bilen dowam etdirýäs. Lewap welaýatynyň käbir mekdeplerde enatalar ýygyna geçirilip, enatalary öz çağlaryny türk we özbek tili kanallarını görkezmezlik tapşyryldy. Şeýlede ýygnakda degişli resmiýleriň mektep muallimlerine okuwçylary üçlük bahany goýmadlygy hem tapşyranyny aýdylýar. Bu täze tapşyryk we onuň bolaýmagy mümkin sebäpleri barada Lewapda habarçymyz Osman Halyp şeýle habar berýär. Şu günler Lewap welaýatynyň mekteplerinde 2014-2015 okuw ýylynyň birinji ýarymynyň jemlerine, ikinji ýarymynda öňde durýan wezipelere bagyşlanan ata-eneler ýygnaklary geçirilýär. Olarda ata-eneleriň dikkatyna ýetirilýän ilkinji möhüm mesele okuwçylaryň sapaklara gatnaşygy we ýetişigi. Bilim işgärleri özlerinden okuwçylara indidiňe 4'lük we 5'lik bahalary goýmaklygyny talap edilýändigine ata-eneleriň dikkatyna ýetirýärler. Bu täzelik barada eşiden okuwçylar bolsa, öz şatlyklaryny gizlejek hem bolup duranoklar. Indi 2'lik, 3'lük ýok, diňe 4'lük, 5'lik. Bilim ulgamynyň özüni Niyazguly diýip tanadan işgäri okuwçylaryň sapaklaryny özleşdirişine baha bermeň, öňden dowam edip gelýän 5 bally sistemasyndan el çekilýändigi barada Bilim Ministrligi tarapyndan hödürlenen resminamanyň ýokdugyny aýdýar. Okuwçylara 2'lik, 3'lük bahalary goýmazlyk baradaky dilden bildirilýän talap bolsa, ýurdun mektep okuwçylarynyň diňe gowy bahalar bilen okuýandyklaryny, olaryň bilim derejeleriniň ýokardygyny görkezmek isleginden gelip çykýar. Bilim ulgamynyň işgäri Niyazgulynyň bellemegine göre, bu ýagdaý çağalaryň jogapkärçiliginiň gowşamagyna, olaryň bilim derejeleriniň aşaklamagyna getirer. Talapdan mektep muallimlarynyň özleri de nägile, olar diňe 4'lük, 5'lik baha goýuljagyna gözü ýetip duran okuwçylaryň köpsi okamaz diýýärler. Ýygnaklara gatnaşan ata-eneler de şeýle pikirde. Ata-eneler ýygnaklarynda orta atylan meselelerin ýene biri okuwçylaryň telewizyon kanallara tomaşa etmekleri bilen bagly. Ma'lum bolşaly, okuwçy çağalary ors, türk, özbek, aýratynda türk kanallarına has köp tomaşa edýärler. Ata-enelere çağalaryňyzy türk we özbek kanallarına tomaşa etdirmäň diýipdirler. Mektep ýolbaşçylary onuň sebäbini soňky döwürde çağalaryň söz arasında türk sözlerini ulanyp başlamagy, türk, özbek we beýlek halklaryň aýdymlaryny dinleýändikleri bilen düşündiripdirler. Ata-enelerden käbiri bolsa, şeýle ýagdaýyň dörärine garaş bermeli diýýär. Sebäbi türkmen telekanallarynda çağalary da, ula adamlary da gyzyklandyryp biläjek gepleşikler gaty az. Çağalaryň sözleriniň arasyna türkçe goşup gürlemeginiň ýene de bir sebäbi, olaryň aglawasynyň ata-enesi dogany ýa-da başga bir ýakyny Türkiýede işleýär. Ata-enelerden käbiri çäklendirmäniň ors telekanallaryna girizilmän, türk we özbek kanallary bawatda girizilmesine düşünüp bilmeýändigini aýdýar. Habarçymyz Osman Halypyň taýýarlanan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, bu täze tapşyryk barada siz näme pikirde? Şeýle tapşyryklar barada siziň ýaşaýan sebetiňizdäki orta mekteplerde hem mälim edildimi? Bu baradaky garaşlaryňyzy biziň bilen paýlaşmak isleseňiz, biziň Moskwadaky telefon belimiz 79226 236 04 55 jaň ediň ýa-da SMS ediň. Orta mekteplerde berilýän bilim okuwçylaryň terbiýesi barada Türkmenistan habarçymyz Soltan Açylow hem Mar welaýatynyň ödüni Oğulnar Hydyrowa diýip tanyşdyran 42 ýaşly kärenneçi denan bilen söhbetdeş boldy. Häzir şol söhbetdeşligi dikkatiňizde hödürleýäs. Bizim ýaşlarymyzyň okap bilim arşlary, bilime bolan höwesleri, olaryň edep terbiýesi barada näme aýdyp bolaşyn kun? Yaşların durmuşu barada men köp zat aýdasym gelýär. Köp ýaşlar okuwy görýärler, okuýarlar. Ýöne bilimleri bilen okuwy girip bilmeýärler. Sebäbi okuwy bilseň hem saýrap dursaň hem häzir gynansaň pul ýatdy. Para almak meselesi häzir güýçül.
para vermesen çağalar okuw girip bilmeýär. Never çağalan zehinler köýüp gitdi. Olmasa gowy koyan çağalar gatykän ýöne okuw girip bilmeýärler. O mekteplerinde gerekçe bilim berilýär diýip hasaplaýarňyzmy? O mekteplerine gerekçe bilim allasy gelýän adam alýa. Nähil ýagdaýda da bolanyny okujak adam okuýa, öwrenjek adam öwrenýär. Juda birdan ýaman molumlar bolmasa indi tuğlemy alat etýär. Prezidentimiz okuwçylara, ýaşlara gowy terbiýe bermeli, okutmaly diýip alat etdi. Gowy mektepler, gowy ýöne institutlara gedek galanna çağalar, köp çağalar pul bolman ýüzlerini sallap, ýyllaryna gaýtmaly bolýarlar. Dehinleri köýýär, arzuwlary hasyl bolanok, şeýdip çağalan köp sanyna çykaýar. Erwetliklere de ýüdürýärler sebäbi arzuw hasyl bolmasa, eden nemesi ýerine düşmese çağalar pul bolmasa hiç ýerde orun ýok diýip her hili nemelere baş goşýarlar. O mekteplerinde mugallimlerin bilim derejeleri nähile diýip hasaplaýarňyz? Enatalaryň güni ýetdämi şolaryň okuwçylara bilim berişlerini? Institut utaran muallimlaryň bilim derejesine dogry pul utaranlar da wa içine öz güýjüne utaranlar da wa bilim bolup pul berip girenler de wa dogry o zatlar ýöne nähil bolanyny da muallim bolýar. Mene erwet terbiýe berýär diýjekkä. Ýöne okuwçylaryň köpsi ina tan dinlemeýänler wa muallimy dinlemeýänler wa mene muallimlara erwet diýip biljekkä. Şolara mugallimlere çağalar terbiýelemek kyn diýip hasaplaýarňyzmy? Şolara da çağa terbiýelemek häzir ina ta okuw dikitdiýärler, okuw barman, okuwda bolmasa da ina ta gelip aýtdylar, o ina ta da muallima okuw dikitdi, sen jogap bermeliýär, gara sotaýda ina ta bilen muallim arasynda da düşünçmezlik döreýär, onsoň ol muallimden görmeliler. Çağalardan görmeli, muallimler çağalara ýamanlyk etmeýär, gowda öwretdi. Özümiz näme okak gördük mekteplerde. Şeýle enatanyň rol nähil bolmaly? Enataň rol näme? Enata gelin gyzlamyz öz hoçalyklaryna bolup çağalaryna çaýna har berip günör tana semýär tir çağalaryna göz gulak bolup öýde oturup pozorçy bolmaly. Hani häzir hoçalykçy ejebamy? Zirde uran bolup iş bolmansoň kalhozlarda iş bolmansoň ýa söwda diýip ýa ýene diýip ejelerini ýerlerde zirde uran bolup ber. Onsoň çağalar nirden gowy terbiýelensin, kimden görüp göreli alsyn. Muallimden alaýmasa ejara olan ýanlaryna ýok. Şo iş meselesine de seretseler, iş ýerlerini köpräk açdylar. Enatalar öýde otursalar, ejeler öýde oturup çağalaryna seretse. Köp ýerlerde işçilik problemasy azalýan aýdylýar. Ay bize şoň azalýan göremdik. Owa barýan potra işlämese halk niri gidip işlejegini bilenok. Kärenne ýerlerem näme? 1 hektar, ýarym hektar, 4-5 tan çağaň bolsa, aýda arasaňa işsat tölenmeýär. Ýylyň dowamynda da 1 hektardan 10 milyon alaýmasaň, 4-5 tan çağaň net çaklajak. Ýerde uran olup, oňa ötmeli bolýar, gara çaýny işlemeli bolýar. Çaýny hiç tapylýarmy? Ay çaýny şeýdilýär, erkekler, aýallar söwde gitdi. Gojalygyny bir adet çaklamalylar. Habarçymyz Sultan Açylwanyň geçiren söhbetdeşlerini dinlediňiz. Hormatly dinleyijiler, Lewap vilayatynyň käbir orta mekdeplerinde mälim edilen täze tawşyryk barada Facebookdaky käbir okuwçylarymyz öz pikir garaşlaryny galdyrypdyrlar. Şemşad adly okuyjymyz öz tesbirini maskaraçylyk näme üçin orslaryň telekanaly bolýarmy diýip sorag aldyrypdyr. Cennet adly beýlekir okuyjymyz bu ýurt näme görmeli düşünmedim. Telekanallar bir görkezini 100 sapar görkezýär diýip öz tesbirini belläpdir. Hormatly dinleýijiler, siz hem biziň her gün efire gidýän maglumatlarymyzyň käbirleri barada öňünden öz pikir garaşlaryňyzy biziň we dinleýijilerimiz bilen paýlaşmak isleseňiz, sizi Facebook we Kontaktdaky sahypalarymyzda goşulmaga çağırýar. Bulumlarda bizi Gözle Ölümüne Azatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Şunuň bilen habarlar günelük programmamyzy hem geçirip gutarýas. Gepleşigi Pragadaky studiýadan men Sähra alyp berdym. Saatlar ketmeden soň gepleşigimizi ýazgyda dinläp bilersiňiz. Azatlyk Radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň.